Serbiýanyň paýtagty Belgradda 1995-nji ýylyň 4-nji we 5-nji awgust aralygynda öldürilen we Horwatiýadan sürgün edilen serbleriň hatyrasyna matam tutuldy. Ştorm operasiýasy ady bilen geçirilen harby çäre Horwatiýanyň garaşsyzlygy ugrundaky soňky söwüş bolupdy. Serbiýanyň resmiýetleri uruşdan 20 ýylyň geçmegi bilen Horwatiýaly 2000 çemeti serbiň ýiten hasaplanýanlygyny aýdýarlar. Ortiýetiň Tatarstan Respublikasynyň paýtagty Gazanda 600 çemet adam dünýä tatarlarynyň ýaşlarynyň 6-njy gurultaýyna gatnaşýar. 30 çemet ýurtdan we Ortiýetiň dürli şäherlerinden baran gatnaşyjylar tatar dilini öwrenmek we tatar medeniýetini gorap saklamak meselesini maslahat edýärler. Şeýle-de gatnaşyjylar federal hökümetiň respublikalaryň şol sanda Tatarstan Respublikasynyň prezidenti wezipesini ýok edip has çäklendirilen pozisiýany döretmek planlaryna garşy rezolýusiýany kabul etdiler. Ortiýetiň ençeme regiony soňky ýyllarda prezidentlik wezipesinden el çekip liderleriniň pozisiýasyny çalyşdylar, emma bu plan Tatarstanda garşylyk döretdi. Kazakstanyň Almaty şäherinde ýaşlar Kokpar ýa Buskaşy ady bilen tanalýan milli ýaraşa gatnaşdylar. Atyň üstünde oýnalýan we Merkezi Aziýada meşhur bolan bu oýunda Kazakstanyň gündogrundan we gün ortasyndan bolan toparlar öňe saýlandylar we indi olar ýaraşyň jemleýiji tapkyrynda duşuşarlar. Owganistanda 200 çemeti çağa bir hepde dowam etjek sirk festiwalyna gatnaşýar. Ýaş artistler paýtagt Kabulyň parklarynda we beýleki köpçülikleriň ýerlerinde çykyş edýärler. Sirk boýunça bilim berýän merkeziň guramaçylygynda geçirilýän bu waka Germaniýanyň, Daniýanyň we Polşanyň elçihanalary tarapyndan maliýeleşdirilýär. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.